Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşigimizin mehriban tamaşaçylary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkiýanyň Türk Hava Ýollary aviakompaniýasynyň Aşgabat şahamçafy täze falgyda hyzmat berer. Kompaniýanyň şahamçafyndan Atavatan Türkmenistan halkara jurnalyna habar berilişine görä, Türk Hava Ýollarynyň täze falgysy Gakuliýew köçefiniň, ýagny Mir Abiznoy 39 binasyny, Ufat binasyny yerleşýär. Mehriban müştaklarymyz, habarymyzyň jekme-jeklerine geçmeden size bir wady ýatlatmak isleýäris. Biz Atavatan TV YouTube kanalyna täze gepleşige başlaýarys. Atavatan lewetleri ady bilen we ýetiriljek täze gepleşigimiziň ilkinji fanyny MB restoranyna ýazg etdik. Biz gepleşigimiziň ilkinji fanyny size MB täze ýyl tortlarynyň taýýarlanyşynyň inçe teslimleri baradaky maglumatlary size ýetireriz. Gepleşigimiz bu akşam saat 22:00 Atavatan TV YouTube kanalyna we atavatan.tv.com web saytyna tomaşa edip bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, indi bolsa esas habarymyzy dowam edýär. Öňkem habar berişimiz ýaly 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Türk aviakompaniýasy Istanbul Aşgabat uğru boýunça 4 gatnaw, Istanbul Türkmenbaş uğru boýunça 2 gatnaw amal aşyrar. Istanbul Aşgabat uğru boýunça duşenbe, çarşenbe, anna we şenbe günleri adatda uçar gatnawlaryny amala aşyrar. Istanbul Türkmenbaş uğru boýunça bolsa sişenbe we perşembe günlerini adat uçar gatnawlaryny amala aşyrar. Umumlykda bu kompaniýanyň Türkmenistan uğru boýunça hepdelik gatnawlarynyň sany 6-a deň bolar. Bu uçuş rejefiniň mailnamasy 2022-nji ýylyň 2-nji ýanwaryndan 2023-nji ýylyň 25-nji mart aralygyndaky döwür üçin kefitlenendir. Türk Hava Ýollary aviakompaniýasy Istanbuldan Aşgabat we Türkmenbaş şäherine we Iwina uçuşlaryndan daşary ýurt raýatlarynyň PRS test barlagyny talap edýändigini ýatlatmak isleýäris. Mehriban müştaklarymyz, Türkiýe gitmek üçin wiza döwrüniň girdilen döwründen bäri Türkmenistan raýatlarynyň ýüzlerçesi gelmek isleýän maksatlaryna laýyk wiza alyp Türkiýe gelip gidýärler. Türkiýede wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnamasy, ýagny ikamet ýa-da Türkiýede zähmet çekmek üçin ruhsatnamasy, ýagny çalışma izni bolan raýatlarymyzyň Türkiýe gelip gitmek üçin wiza gerek däldigini siz ýen bilýärsiňiz. Şeýle hem Türkiýede bilim alýan we ikameti bar bolan talipler hem wiza almadan gyş dynjalşykdy öz ata watanlaryna gitmek üçin eýen bilet alyp başladylar. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, wiza almak we bular bilen baglanyşykly has giňişleýän maglumatlary Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan.turkmenistan.com saytyndan we Atavatan TV YouTube kanalynyň tapyp bilersiňiz. Wiza almak üçin gerekli resmi namalaryň toplamyny Aytak Yubileyni çatyrynyň uğruna Rıfgal bankyň ýanyna A blok binasyna yerleşýän makul hyzmat terjime merkezine terjime etdirip biljekdiňizi ýatlatmak isleýäris. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Mehriban ýaşlar, egerde özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan.turkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny ibarlamagy dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.